Türkmenistan Ilimler Akademiyası Magtymguly adyndaky edebiyat instituty. Magtymguly şygyrlar 3 tomluk. 1-nji tom. Aşgabat şäheri Türkmenistan DNŞB 1992-nji ýyl. Turgul diýdiler. Düş. Bir gece yatyrdım tünüň ýaryny. Bir 4 atly gelip turgullydylar. Habar birimiz saňa pursat çaýyna, şo ýerde äärler bar, görgüllydylar. Nazarym ýetişgeç şol 4 merdana. Göňlüm joşa geldi, başym gerdana. Şo wagtda bar idi 2 diwana, durmaga ulan anna bargyllydylar. Şol 2 diwana tutdy golumdan. Alban gittiler durgun yerimden. Bir işaret boldy anyň birinden seýranyp barban durgullydylar. Olturupdyk. 52 pirdada. Gözünden ýaş akar, dili dogada. Hu hak diýip çykdy alty piyada, adam inni geler. Görgüllydyler. Bir tördatly geldi. Bary tebdebaz. Asalar ýaşyl, aty tevlebaz. Meclis halkasyny gurmaň beýle az, adam köpdür, uluw gurgullydylar. Daşdan çykdy. 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördiler. Saglyk salamatlyk bir sordular. Durmaň uluw jaýa ýörgüllydyler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranyna şo jaýa baryp durdular. Tamam olturdular, meclis kurdular. Oğlun, maňa arak ýergildiler. Aladyr diýdiler, tutdu dessimden. Boğarya düşegimi Allah assymdan. Men bilmedim, bir zat goýdy üstümden, ýolugun döwranlar, sürgüldiler. Haydardan toğradım, barça at-bat. Hazreti Peygamber odur bolmaýat. Ol Selim hozadır, ol baba zürriyat, ol Veysel Karadır, bilgillidiler. Ol Bahaweddin'dir, ol Ömer Erdir. Bir zengi baba, oda namdardır. Ol feýönüşip duran 4 şaryardır, maksadyň ne bolsa aýtgyllydylar. Şo wagtda duran 2 şeýhişap, bu ogluna pata beriň diýdi sap. 124.000 enbiya eshab bardy şolardyr, bilgillidiler. Resulullah aýdy: "Ya Şah Merdan, ya Selim hoja, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddyk, ya Ömer Osman." Bu gulnyň maksadyny belgillidiler. Selim, Baba Selman buyurdy merdi. Piyalan tutup sallylar derdi. Gitti akıl huşum yattım şo ýerde. Arşda ferişteni bar, görgüllidiler. Gel boldum, ýugurdum ýeriň damaryna. Nazarym tokunny arşyň kemerine. Jebrut älimine jerir syryna gelip ýödüň garap görgüllidiler. Näge hyýal etsem, ele getirdim. Kayda baksam ona nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım, yüzüme tükürüp tur gullydylar. Resulullah aýdy: "Eshaplar ýörün. Oglany udadyň, bir pata berin. Buyurdy 4 atla eltip tabşyryň, getirgen jaýyňda goýgullydylar." Turup Magtymguly gözüni açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hara nerdek ak köpükler saçıpdır. Oğlun, Allah ýaryň bargyllydylar. Awa çoldurgan ämdi. Ay bir ýyjal soňra berersiz. Çoldurgan mäwelerde bar. Çoldurganym. Bir gece yatyrdım tünüň ýaryna. Bir 4 atly gelip
turgullydylar. Habar berimiz sana pursat çaýynda. Şo ýerde ärler bar, görgülliydiler. Nazarym ýetişgeç, ol 4 merdana, köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Geç otur. Ben müşkili olla, halipa lazımdır oğlum. Bizim halipamız Bahaweddin Naqşbendidir. Naqşbendi, Muhammeddin Bahaweddin Naqşbendi ustattır. Oň ýol agyrdyr, şertlidir. Bilýän. Menem şo kimin hak dilime ýabsyrman ýüregime kewsirläp çykdym. Borçlarym dilime çolaman, edenimi dilime alman. Ulusga hakyň dergahyna gulgyan. Bu uzak müşkil ýolla. O bizim halipamyzdyr atam. Yer bolýa. Goý sen diýenim bolsun. Ýoluň taýlany bolsaň, hak sen ýollaşyň bolsun.